Assalamu alaykum hemmäňize hoş geldiňiz biziň Zoom'umuza. Çünki geçirjek gepleşigimiz bilim barada. Ondan öň gysgaça şu hepde Venada, Awstriýada biziň wekillerimiz gatnaşdy ýygnakda, OBSE-ň ýygnagyna. Şu arada Nurhayat Çariç gysgaça bir gürrüň berseňiz başysyna. Egon bir obosy barada gurrun geçiripdik. Ýanky Warşawada her ýyllyk bir uly konferensiýa geçirýär obosy. Onu şu insan hakları barada hemme temalar, ýanky insan hakları däl, saýlaw meselesi, medeniýet meselesi, aýallar meselesi, tanasyň sowagy bar diýýäli bir mesele bar bolsa serezilýär, hepde dowam etýär. Ony öňgürrüň beripdik. Ýöne ýylyň dowamyna her ýyl 2-3 gedek bir konkretna bir temany alyp şo tema eredilýär. Ne şu apreliň ýanky 22-23-nde 3-nji aprelde ýanky bir tema NPO diýär, hökümete bagly däl gurumlar, insan hakları gorýanym bolsa, başga meselelere serjilýänim bolsa, NPO esasy ýanky opozisiýa däl NPO. Şoň üçin bu gaty wajyp mesele, gaty gerek mesele. Näme üçin diýseniz, ýurduň içinde şu hökümete bagly däl gurumlar ýok diýsegem ýalňyş bolmaz. Hemmesi hökümet bilen bagly, ýaşlar bolsun, aýallar maşgalasy bolsun, hemme bir adyny tutýar, hökümet bilen bagly. Hökümete bagly däl gurumlar Türkmenistanda ýok. Diňe ýurtdaşyn. Olar ýaly başga da döwletler bar. Ýöne umumy ýurduň içinde şolar ýaly gurumlar bolaýanna olara nähili hereket edilýär. Näme ýurtdaşyna şolar ýaly gurumlar bolanna olaň ýagdaýy nähili, olary nähili basalýar, hem başga da nähili problemler bolýar. Diýip şolar ýaly meselelere seredilýär. Ýöne soňky ýyllar dogry Ýewropada esasy Ukraina berilýär. OBSE-de ýylyň 90%-ni diýsegem ýalňyş bolmaz, esasy Ukraina bilen bagly geçirdi. Ýöne onu da ona bagly seretmeden biziň wekillerimiz Anazurdy, ondan Farid, olar çykyş etdiler. Umumy Türkmenistanyň ýagdaýyny, NPO-nyň işgärlerini Türkiýe göýbermejikleri sebäpli täzgülüne gidenine göýbermediler. Aeroportdan izne uğrattılar. Ya olmasan Açilwany, Ceneva gitmeli, özünem gyrynam çıkarmadılar. Şu meseleler barada jyp aýtdy. Onun Faridam umumy gören ortamyň saýtyna öňürek publikowat etdi. Orsiýet Pariziň saýty statiýasyna halkyň arasynda paltatýa diýip şolundan meňzeşirek bir hereket etdi Orsiýanyň Daşary işler ministrligi. Näme üçin deseniz şol bilet satmak meselesi, reisleri kesmek meselesi, Aşgabat Moskwa. Şonu hakykata aýdanda ol Orsiýanyň günäsi ýok. Ýöne näme üçin Orsiýet hereket etdi? Orsiýet üçin nähili täsir boldy? Bilemok. Ýöne bu hemmesiniň sebäbi Türkmenistan ahir. Türkmenistan problema döretýär. Vize meselesinde de, uçaklar meselesinde de, şoň üçin şu meseleni aýtdy, şolar ýaly problemler döredilýär. Ýöne umumy aýtsak, soňky döwürler şolar ýaly ýanaga Türkmenistanyň wekilleri gatnaşyp boldy. Ýanky ilçikanaň işgärleri. Ya ilçiň özü, ya ilçikanaň işgärleri Warşawadaky ýynaga ilçiň özü gatnaşdy. Bu geçen ýyllarda tanan bir işgäri gatnaşdy. Ýöne öňküler ýaly bir opozisiýa bolsun, NPO bolsun, olaň wekillerine bir agresiv derejede noklar. Indi has rahat ýöldürem çykyş etdi. Çykyş edenlerine de öňkü soňky goýulan mesele bar. Insan hakları kysga gurrun berip, ýöne umumy häzir Türkmenistanyň hazırsyna aýdylýan zatlar dogry däl. Ol ýöne kişidillen berdi aýdylýan meseleler hakykatdan olar ýaly faktlar Türkmenistanda ýok diýip şeýdip özlerini aklajak bolup aýtdy. Ne kysga aýtsak,
şular ýaly belki anadurdy başmaça ýene bir zatlar aýdar. Meňe aýtjagym şu zatlar. Sag Sağ bolun. olun Nurhan Çariç. Bu çıkışları barada, nähili geçen barada bizim YouTube kanalımıza videolar var. Şonu görüp bilersiňiz. Anadurden Faridin çıkışı, ondan soň resmilen beren jogaplary, şoň hemmesini görüp bilersiňiz. Häzir gysgaça bu arada Anadurda rus diline de aýtsa, rus dili düşünýän adamlarym diňlese, soň biz bilim barada tema geçäris. Anadurda başysyna. Институт Бюро демократических прав человека, он ежегодно проводит вот такие совещания. Причем одну конференцию он проводит в Варшаве, она более обширная, более большая. Маленькую конференцию, рассчитанную на 2 дня, проводится в Вене при поддержке председателя ОБСЕ. В этом году председателем ОБСЕ является Мальта. И вот Мальта совместно с Институтом Бюро прав человека, они вот это совещание провели. Тема этого совещания была посвящена защите прав человека, защите правозащитных организаций в условиях кризиса. Кризисная ситуация, и ОБСЕ это понимает, что государство начинает принимать драконовские меры против ПО, начинает закручивать гайки против активистов, начинают всяческими путями ставить препоны мигрантам, людям, которые уходят из кризисных территорий. Ну, соответственно, я вот выступил, рассказал, что наши активисты преследуются в Турции, их наиболее активных депортируют, они пропадают в туркменских застенках. В зале находились и официальные делегации, и когда я озвучил страну, это Турция, турецкая сторона после моего выступления в конце рабочего заседания взяли слово и решили ответить на мои замечания. В завершении вот этой конференции также взял слово и представитель Туркменистана. Он говорил обо всем и в то же время ни о чем. Говорил о правах человека, но конкретики в его словах не было. Примечательно то, что уже к официальной делегации подходят участники этой конференции, беседуют с ними. В частности, в туркменской делегации подходили люди из таджикской оппозиции, проводили беседу. Ну, самое главное, выслушивают критику в свой адрес. Новшеств, которые мы наблюдаем в течение 2 лет. Ну, дай бог, потихонечку, наверное, все-таки и Туркменистан должен входить в русло демократических преобразований. И это, конечно, не бывает сразу. Кем-кемнен кошуларлар да, иншалла. Inni bilim arada bizim aktivistlerin bir syn geçirdi. Şu syny biz video neme görüşüne koyduk. Eger häzir şonu goşup bilsek has bolar. Size dinlemäge şu wagt mümkinçilik döredikler. Salam hormatly ýerleşler, söz bereniňiz üçin köp sag bolun. Menem öz gezegimde öz bilim alan ýyllarym Niýazow rejiminiň, Niýazow siýasatynyň döwrüne gawat gelipdi. Birazajyk Niýazow döwrüniň bilim ulgamyndan size gurrun beresim gelýär. 1991-nji ýylda Türkmenistan garaşsyzlyk alany bäri ýurdun bilim ulgamy izgederli peze gaçmaga başlady. Türkmenistanyň bilim ministrligi Saparmurat Niýazowyň 93-nji ýyldan soň ýurdun daşynda alynan ähli uniwersitet diplomlaryny ýatyrmak we şeýle diplomlary eýeleýänleri döwlet gullugyndan çykarmak barada buyrugyny ýerine ýetirmäge başlady. Bu buyruk şol döwürde bilim puwdagyna täsir edýän kararlaryň iň soňkysy bolup, türkmen taliplerini we dowam edýän hünärmenler toparyna agyr zarba urdy. Bilim ulgamynyň mundan beýlekde pese gaçmagy ahyrky netijede Türkmenistany durnuksyzlaşdyrdy. Niýazowyň alyp baran siýasatlarynyň netijesi üýtgeýän dünýäniň kynçylyklaryna jogap berip bilmeýän howply, ýapak bilimsiz neslin döremegi boldy. Bu näçe uzak dowam etse, ýagdaý şonça-da erwetleşdi we döwletiň içerki gapma garşylyklarynyň çökmegine getirdi. Hususan Niýazow Russiýanyň we rus diliniň täsirini çäklendirmek isleýärdi. Soňky 5 ýylda ýurtdaky rus dili mekdepleriň hemmesi diýen ýaly ýapyldy we ingliz we rus dillerini öwrenmek maksatnamalary çynlakay azaldyldy.
Şol wagtlarda universitetlerde mugallimçilik diňe türkmen diline kabul edilip başlandy. Bu bolsa türkmen dilini erkin bilmeýän professorlaryň we taliplaryň okuw jaýlaryndan kowulmagyna getirdi. Şol wagt daşary ýurtdaky universitetlerde okaýan talipler üçin Niýazowyň daşary ýurt diplomlaryny ikrar etmezlik karary çynlakay zarba boldy. Daşary ýurtda okaýan we diplom almak üçin köp zähmet çekýän talipler inni edýän tagallalarynyň netijesizligine düşünüp başladylar. Niýazowyň alyp baran syýasaty sebäpli daşary ýurtda okaýanlaryň Türkmenistana gaýdyp gelseler ýalňyşlyk goýberiljekdigi aýdylýardy. Daşary ýurtlarda ýokary bilim alýan ähli türkmen talipleri inni öz ýurdunyň daşyna iş gözlemeli bolýardylar. Çağalar henizem Sowet döwründen galan okuw kitaplaryny we gollanmalary ulanýardylar. Paýtagyň daşyndaky ähli mektepler 1-nji sentýabrdan 1-nji noýabr aralygyna ýapylýardy. Sebäbi okuwçylar paýta hasylyny ýygnamak üçin meýdanlara uğradylýardy. Soňky ýyllarda Niýazow rejimi okuwy 10 ýyldan 9 ýyla çenli azaltdy we zerur däl hasaplaýan sapaklaryny şol sanyna daşary ýurt dilleri, şekillendiriş sunugaty we bedenter we sapaklaryny meýilnamadan ýok etdi. 2001-nji ýylda Niýazow adaty mektep okuw meýilnamalarynyň ýerine derek ruhnama ruhy görkezmeler baradaky gol ýazmasynyň öwrerilmegini hödürledi. Bu adam hakykatdan bilim ulgamyny syýasy propagandanyň guralyna öwürdi. Niýazow kitabynyň 1-nji baplaryna ruhnamada halkyň, akyllaryň, amallaryň, umytlaryň we däp desturlaryň işleriniň ýygyndysyny öz içine alýanlygyny düşündirýärdi. Ruhnama sözüň dolu manysyna ýurtdaky mektep bilim ulgamynyň ornuny tutdy. Bu ähli mumy kitaba öwrüldi. Niýazow administrasiýasynyň maksady çağalara bilim bermek däl, eýsem propagandany mejbur etmek we çağalary syýasy rejimi tankytlamak ukybyndan mahrum etmek boldy. Niýazow rejiminiň mugallimleri özlerini peýdasyz diýýärdiler. Mugallimleriň köpüsi aýda şol wagtlar 60 Amerikan dollar töweregi aýlyk almak üçin bir näçe aýlap garaşýardylar. Okuw esbaplary we klas otaglaryny bejermek üçin öz jübilerinden pul tölemegine mejbur edilýärdiler. Bu ulgam häzirki güneçeni dowam edýär. Paýtagyň daşyndaky mektepler Sowet döwrüniň könelşen binalary. Az sanlysy gyzdyrylýar ýa-da suwupçunçylyk ulgamyna birikdirilýär. 2000-nji ýylda bolsa başga bir karar bilen Niýazow ýurtda işleýän mugallimleriň sanyny azaltdy. Bu bolsa sapaklaryň köp bolmagyna sebäp boldy. 2003-nji ýylda Niýazow ýokary bilimiň mut bolmajakdygyny aýtdy. Bu bolsa şol wagtlar universitetlere girmegi hasam kynlaşdyrdy. 2004-nji ýylda Türkmenistana orta mektepleri gutaran 107 000 adam iş bilen baglanşykly düýünden çözüp bolmajak mesele bilen ýüzbeýüz boldylar. Olarda diňe bir mümkinçilik bar, işe gitmek. Sebäbi inni diňe hünäri boýunça 2 ýyl iş tejribesi bolanlar universitetlere girip bilýärdi. Ýöne iş tapmak ähtimallygy ýokdy. 2002-2003-nji okuw ýylyna Niýazow syýasatynyň bilim özgertmeleriniň bir bölegi hökmünde Türkmen universitetlerine girmek üçin hökmany şert bu hünärde 2 ýyllyk iş tejribesiniň bolmagy baradaky düzgün kabul edilipdi. Emma hakykatda mektep gutaran adamyň iş tapmagy mümkin däl diýen ýalydy. Umydyny özüp mektep gutaranlar hatda 2 ýyllyk iş tejribesi bolan iş kitaplarynaky ýazgylary galplaşdyrmak kararyna gelipdiler. Ýöne Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrligine şol wagt her bir dalaşgar tarapyndan berilen resmi namalaryň dogrulygyny barlamak tapşyrylypdy. Universitetlere girýänler bilimiň hiliniň mümkin bolmajak derejä düşendigini görýärdiler. Bir wagtlar Türkmenbaşy çäksiz paýhasy bilen universitetiň okuw meýilnamasyna peýdasyz sapaklaryň köpdigine karar berdi we okuw ýylyny 2 ýyla çenli gysgaltdy. Şondan soň uçurumlar 2 ýyllyk amal okuwa geçmeli boldylar. Hünär okuwy 1997-nji ýyldan bäri okuw meýilnamasyna girdildi. Orta mektep okuwçylaryna hödürlenýän hünärleriň sany hünär taýýarlygynyň 57 ury bardy. Hödürlenýän hünärler tikinçi, haly öndürji, daýhan,
traktor sürüjüsi, dellekçi we beýlekleri öz içine alýardy. Şeýle okuwun aklawjy, mugallim ýa-da lukman bolmak isleýänler üçin az peýdasy bardy. Mektebi bitorandan soň uçurumlar hiç kime mätäç däldigini bilýärler. Zähmet Bazar eýýäm şol bir hünärli, ýöne has köp iş tejribesi bolan talap edilmedik hünärmenler bilen dolly. İşsizligiň ösmegi, gurulşykçy, garawul we kiçi lukmançylyk işgärleri hökmünde harby gulluga çağırlanlaryň erken zähmetiniň giňelmegi bilen hem ýeňilleşdirildi. Daşary ýurt diplomlary indi Türkmenistanda ikrar edilmeýänligi sebäpli öňkü SSR-iň beýleki döwletlerine türkmen ýaşlarynyň ýokary bilim almak mümkinçiligini kesdi. Şol wagtky uçurumlaryň universitetde okumaga hukugy ýokdy, sebäbi iş tejribesi ýok. Russiýada ýa-da Gazagystana okumaga gitmekleriniň manysy ýok. Sebäbi beýleki ýurtlaryň diplomlary ikrar edilmeýärdi. Bilime el ýetirilirligiň şeýle çäklendirilmegi Türkmenistan üçin betwatçylykly sosial netijelere getirdi. Türkmenistanyň ýaş neslini bil kaslaýan samsyklyga öwürdiler. Şol wagtky bilim ulgamyndaky ähli özgertmeler ýurtda bilimiň hiliniň peselmegine gönükdirildi. Türkmenistanda şol wagt sowatlylyga garşy göreş bardy. Taňrylkasyn Bahar taýýarlap berdi. Videonam ýene bir aktivistlaryň biri taýýarlap berdi. Eger eşitden bolsaňyz, gysgaça Niýazow döwürdäki bolan bilim sistemaň ýagdaýyny görkezjek bolup çalışdyk. Soň Berdimuhamedow prezident bolanyna hemme taraplaýyn başyş edildi. Ýene de 10 ýyllyga, 11 ýyllyga okuw derejesi galdyrylar ýaly. Soň institutyň demesine möhletini köpeldiler ýaly. Muňa bu basyşy hem opozisiýa, hem prawozащитникler, hem aktivistler, hem jurnalistler dogrusyny dogry aýtmaly, hemmesi gatnaşdylar. Şonuň netijesine bilim sistemasy ýene de öňkü näme getirildi. Mundan başga diplomlar barady. Eger eşden bolsaňyz, dünýäde belli institutda oktoran bolsaň, diplomyň şo ýaly Cambridge beýleki nemeler bolsa da ikrar edilmedi Türkmenistanda. Onuň täzeden basyş edilip ikrar edilir ýaly edildi we beýleki pluslar bar. Ýöne muňa garamazdan bir näçe kemçilikler bar. Gynansak da. Şo barada beýleki sineden bolsaňyz, beýleki analizleriniz bar bolsa, şu mekteplerde işleyen mugallimler bar, institutda işleyen mugallimler bar. Şolaň sinni jurnalistler, aktivistler, özüňizem şu mektepde okap turan aktivistler, şoňa gatnaşsaňyz has gowy bolar. Soňky wagtda eşden bolsaňyz, okuwçylaryň elinden smartfonlaryny alyp oturýarlar, polisiýany goşup mugallimler, direktorlar we beýlekler. Onsoň soňky wagt eşden zatlarymyz olimpiada nähili geçirilýär. Herhili kemçilikler bilen geçirilýärmişin. Mundan başga iň soň azatlykda habar geldi. Hatda mektepleň naharhanalaryna berilýän çağlary, studentlere berilýän naharlary ören gymmatmışyn. Şo sebäpli studentleriň ýagdaýy ýok naharlanmaga. Mundan başga beýleki nemeler bar. Daşary ýurtda okuyan, ýanky videoda görensiňiz, Russiýada, Kazanna, beýleki ýurtlarda okuyan studentleriň suratlary bar. Olaň ýagdaýy aňsat däl. Okuwyň daşyny, gijesini işlemeli bolýarlar, sebäbi Türkmenistandan ugrudylýan puly haçan görseň ýa azaldyýarlar, ýa kemsidýärler, ýa-da kä wagt ugrudy we bilmediler enatalary. Şu barada bir görünsek, has giňişliň temany açyp bilersiň. Başysyna berdim Reýmerdi Kurbanow bar. Ol Türkmenistanda hem mektepde işläpdir, hem ýokary okuw jaýda işläpdir. Eger öz tejribäňi berdim paýlaşyp bilseň, has gowy bolardy. Başysyna Reýmerdi. Salam eldeşler. Men 2018-nji ýylda Seyitnazar Seyit adyndaky Türkmen Döwlet Mogamçylyk Institutynyň Tebigat bilimleri we matematika fakultetiniň himiýa mugallimçilik bölümini tamamladym. 5 ýyl okudym. Esasy kemçilikler şu taýda aýdyp geçesim gelýär. Ýokary okuw jaýlary o döwür balon okuw sistemasyny, Türkmenistanyň bilim sistemasy ýokary okuwy balon okuw sistemasyna giren okdy. Soňky ýyllaryň dowamında balon okuw sistemasyna girizildi. Magistratura, bakalawriat diýen bölümler açyldy. O barada da biraz durup geçerim.
mümkin bolduğundan bir gysgaçarak ýöne maglumat berici hökmünde bir maglumat bir informasiýony diýelim-de, bir informasiýonyrak ýagdaýda gurrun berjek bolarym. Biz okan döwrümizde 5 ýyllyk spesialitet bölüm bardy. Ondan soňam Sowet döwrüniň tejribesi ýatyrylmady. 5 ýyl okuw torandan soň hökman suratda 2 ýyl sen Türkmenistanyň bilim ministrliginiň ýa-da haýsy bir ministrlige berkidilen uniwersitet bolsa, şol ministrliginiň gözükdiren ýerine, uradylan ýerine, biriktirilen ýerinde 2 ýyl işlemeli. Ondan soň diplomyň almana hakyň bar. Diýmek, ýokary okuw okanyňdan soňam 7 ýyl ömrüňi harçlap diplom almaly bolýar. Men 2013-nji ýylda okuwa girdim, 2018-de gutardym. Gyzyl diplom bilen, ýöne hakykatynda sereden o diplomyň gyzyl boldygy ýa-da gyzyl bolmadygyň peýdasy da ýok. Adaşar ýurtda aýlanyp görüs. Ondan soň 2 ýyl öz gutaran mektebime muallim edip uradyldım. Men özüm Lebap vilayatynyň 1-nji ýöreteleşdirilen zehinler mektebiniň kimya biologiýa bölümini gutardym. Şo taýda muallim bolup uradyldım we 2 ýyl şo taýda işledim. İlki bilen Berdimuhammedowyň döwründen başlap bilim sistema biraz näýli ütkedildi. Anadurda bilen täjribelenije biraz gowy ütkeşiklikler bar diýip aýdyldy-da. Ýöne men şu taýda siziň aýdanyňyz bilen ylalaşamok. Ol bir maska, aslında seredilende siyasat ütken o bilim bagatda diňe bir rus dilinde aýdyşýal maska goýuldy. Mysal üçin howa elbetde daşyndan seretseň bilim sistemasy 9 ýyllykdan 10 ýyla galdyryldy, ondan 11, häzir 12-ä geçirildi. Ýöne bir zat üns bermeli. Hormatly arkadagyň bilim ulgamynda östürmek şygarynyň aslında mekteplere täze sapaklar girizildi. Onu da bir özgörüşlikleriň, gowluklaryň alamaty ýaly görkezjek bolýar. Ýöne onuň aňyrsynda näýli bilim bagatdaky siýasatyň ýatanlygyny men bir düşündirip bereyim. Mektep okuwçy bir hepdeniň dowamında 36 sagatdan kän sapak okamany hakyr. 36 saatyň daşyndan çykyp bilen ok. Meselem, täze sapak girizilse, başga bir sapak aýrylmaly bolýar. Mysal üçin 2015-nji ýyla çendi 10-njy sınıf okuwçylar hepdede 3 saat kimya sapagyny okaýardylar. Häzir 10-njy sınıf okuwçylar kimya sapagyna ýöriteleşdirilmedik okuwçylar kimya sapagyny hepdede bir sapak okaýar. Talam şeýle depter ýaly. Sebebi näme? Onuň ýerine bolar-bolgusyz sapaklar girizildi. Elbetde bolar-bolgusyz diýmekligimiň biraz kemsitme ýalan bolmagy mümkin. Ýöne şeýle sapaklar girildi. O sapaklaryň ählesini birleşdirip bir sapak edip okudyk bolýar. Özüň alyp barmak medeniýeti, jemgyýet öwrenişiň ýene bir hudaga girizildi. Matematika sapaklar kemeldildi, fizika sapaklar kemeldildi, tahkik we tebiğe uğurlar kemeldildi. Türkmen dili sapaklar kemeldildi, tarih sapaklar kemeldildi. Ornuna diňe häzirki türkmençilik onuň aňarsynda prezidentin propagandasyny ýöretýän sapaklar girizildi. Diýmek, sen onu 10 ýyl et, 11 ýyl et, 12 ýyl et tepagy ýok. Ikinciden 10 ýyllykdan 11 ýyllyga geçmekliginiň aňarsynda ýene näme ýatyr? 11 ýyllyga geçileni bilenem bar edilen zat öňkü 10 ýyllyk okuw sistemasynda kitaplar ikiä bölündi diňe. Meselem 10 ýyllyk okuw döwründen 11 ýyllyga geçende täze kitaplar çap edildi. 10-njy klassda öňkü kitabyň ýarymyny okaýa, 11-nji sınıfda 2-nji ýarymyny. Ütköşük ýeri ýok. Detallar barada biraz gurrun berýände, şu bilim sistemasynyň ýok edilmegi şu detallarda görkezsen pas hem aýdyn suratlandyryp bolýar-da, şu detallar barada gurrun etsen. Ondan başga ütköşük ýeri mugallimlaryň işinde, mugallimlaryň häzirki döwürde muallimiň bilimini, muallimiň sapagy öwredip biljilik pedagogik ukyplaryny seretmän diňe bürokratik elementlara seretýärler. Ökman suratda mualliminde konspekt bolmaly ýa-da jurnal doldurulmaly. Sapagyň meselem 45 minut bolýan bolsa 45 minut böleklere bölünýär, şoň 3 minut ökman suratda siýasata üns bermeli. Senin ýanyňda konspektiň bolmasa, barlakçy gelse sen ştraf ýazyp gitdi. Ol konspekt muallima gereken bolmamkin, gerek dälim bolmamkin. Meselem maňa konspekt gerek däl.
Men okudan döwrümde maňa konspekt gerek däl. Sebäbi şeýle bir sapaklar geçilýärdi, panorama sapaklary. Panorama sapak diýilende islendik bir muallim tutup, meselem baş bilim müdirliginden gelip, "San şu Gurbanow reýim berdi, sen şu gün falança mektebe gidip panorama sapagyny bermeli" diýilende, islendik bir sınıfa girip, islendik bir temadan sapak bermelisin. Olan konspekt hukman däl, ol muallimiň bilim başarynyna seredilýär. Garaz muallimlaryň bürokratik işleri köp öldürildi. Üstesine de çärelerdi ya bashy durmuş aladasy bilen bilimiň hili peseldildi. Gysgaçarak aýdylsak, hem de Türkmenistanda iň bir erwet ýagdaýyň biri olimpiadadaky diskriminasiýa. Näme üçin men onu diskriminasiýa kemsitme diýip aýtdym. Näçe ýyllaryň dowamında 6 asyryň altyn zehinleri atly ders bäsleşigi geçirilýär. Ders bäsleşikler gumanitar ugur boýunça, takyk ugur boýunça hem de tebii ugurlar boýunça ders bäsleşikler geçirilýär. Diýişlikde özüniň tapkyrlary bar, şäher diýdi, etrap, vilayet, döwlet derejesinde. Gynansak da takyk we tebii ugurlara degişli ders bäsleşikler geçirilende okuwçylar bölünýärler mektepler, meselem takyk ugurlar aýratyn giyirýasap, aýratyn gatnaşýarlar. Ýöreteleşen mektebiňkiler, orta mektebiňkiler aýratyn gatnaşýar. O diýmekläme meselem ýöreteleşdirilen mektepler göni vilayata gatnaşýarlar, döwlete çykýarlar, döwletde de öz aralarynda ýarışýarlar. Diňe ýöreteleşdirilen mektebiň okuwçylary halkara derejesindäki bäsleşiklere gatnaşmaga haky bar. Onuň amaňarsynda Aşgabatyň mektepleri ýatyr, Sapar Murat Atanş Niýazow atyndaky zehirli mektep mugallimleri ýatyr. Olaryň özüniň mafiýasy bar içinde. O ýerdäki korrupsiýa ýatyr, olar barada gurrun etsen gurrun edip oturmaýarmeli. Bu ýerde eýem sen ýöreteleşdirilen, sen orta mektep. Orta mektebiň okuwçynyň haky ýok. Ýöreteleşdirilen haky bar. Biz bilişimiz ýer ýöreteleşdirilen mekteplerde elbetde belli bir derejede biraz ganimat okuw bilim berilýär. Ýöne ol mekteplere esasan da sosial tarapdan ýokary gatlaga wekilliň çağlar girýär. Hususan da men 2013-nji ýylda şol ýöreteleşdirilen mektebe giren döwrümde bizim sınıfta öz gücüne giren, egzamin tapşyryp öz gücüne giren bari o 20% okuwçy bar. Ol men 2013-nji ýylyň gurrundan. Ol bir tarapy. Ruhnama meselesine biraz gaýdyp gelsek. Niýazow 2006-njy ýylda ýok boldy. Men şo döwür 10 ýaşymdadym. Ýöne bir zat üns çekesim geldi. Men şo TikTok kanalymda da biraz aýdyp geçdim. Biz hem ruhnama döwrüniň nesli, näme üçin? Sebäbi men 10 ýyllyk mektepde oturdum. 10 ýyllyk 10-njy sınıfa çenli men mektepde ruhnama okudum. 10-njy sınıfa çenli 2013-njy ýyla çenli. Ol bir. Men institutda okuwa tapşyran wagtymda men ruhnamadan egzamin tapşyrmagy boldy. 2013-njy ýyldan soň ruhnama ýatyryldy. Diýmek, şol Niýazow ölenden soň 10 ýyl ruhnama propagandasy bardy. Ruhnama ideologiýasy ýatmady. Diýmek, Niýazow öldü, ýöne şol zaşirmedi ýa-da politehnologiýa üýtgedilmedi. Politehnologiýa üýtgedilmedi. Adamlaryň beýnisine täsir etmek, şol rejima bagly, rejima tabyn bolan aňyty ösmedik täze nesilleriň kemala gelmegine saklamaklyk näme syýasat alınıp baryldy. Ol bir tarapy bar. Ýokary okuw jaýlaryna gelsek, şu gije gündüz men Seýitnazar Seýdandaky Türkmen Döwlet Moňçylyk Instituty barada gurrun etjek. Himiýa kafedrasynda kompetentni şol himiýadan başy çykýan mugallimlaryň sany gaty az. Hatda başga bir önümçilik edaralarynda laborant bolup işlän ýa-da bütün ömrüni diňe mektep derejesindäki himiýany okudan mugallimler institutda alınýar. Olaryň esas maksady senin bilim derejeň däl, senin okudyp biliş derejeň däl, pedagog okuýun däl. Sen diňe sistema loýal adam bol. Bar maksady şol. Maddi üçinçilik ýok. Misal üçin sen gowrak bir spesialist ýetirjek bolsaň, misal üçin Ilymlar Akademiýasynyň Himiýa institutunyň resmi saýtyna girip görsek, şu taýda bir 3 köşük saat ýazylan. Biz aýtdy, biz diýe ekologiýa bilen meşgullanýas, diýe dürli himiki maddalaryň analizi bilen meşgullanýas, diýe soň bir ýönekeýjek bir ustanowkalaryň suratlaryny özden näl diýsen bir
bolar bolmaz edip adamlar düşünmeye edip ustanovkalar alıp çatan olup surata düşürüp onu yalan näme propaganda hükmünde orta koyalar. Etýän işi yok. Näme üçin? Sebäbi şol uwurdan baş çykýan adam yok. Sapaklar okudular onu. Düýbünden sapaklar okudular onu. Onu hemmämiz bilýäs. Talyplar kärelere gatnaýarlar. Güçli dress code sistemasy bar. Komendant sagady bar institutlarda. Hususan da şu wagt Türkmen Döwlet Momçylyk institutunda giyişlik saat 19:00'dan soň umumy ýaşaş jaýynda ýaşaýan talyplara daşyryp çykmana goýanoklar. Ýa-da daň bilen gündi saat 8:00'dan giyjä galyp hatara durmasaň gulluk takýal postроение diýerler, saňa arza ýazdyryp ýatyrlar garaz. Türme öwrüldi. Egerde sanasak sana bermeli-de. Ýöne şu sistemadan nädip bir nälirak bir goşant goşup bolýar-da. Egerde sen ýurdun bilim sistemasyny östürjek bolsaň, bilim ulgamyna kreativ adamlar gerek. Kreativ pikirlenip bilýän, konstruktiw pikirlenip bilýän, ýagny şol kritik pikirlenip bilýän adamlar gerek. Onun ýaly aňly düşünjeli, onun ýaly dünýä garaşly adamlarym diňe erkin jemgyýetde kemaly. Şonuň üçin gysgaça biraz şu taýda şu barada aýdyp geçesim gelýär. Erkin jemgyýet bu bir adama erkinlik dörende özünün islen uğrunu saylap seçip şol uğurdan ösmeklik bilen häzirki döwre gawat gelýän bir gerekli adam bolup ýetişýär. Konkurente sposobny diýilýär, bäsdeşlige munasyp bolup bilýän adam bolup ýetişýär. Ve özünün kreativ pikirlenmesi bilen özünün etýän döredüjülük diýilende bir diňe bir sunugat däl. Meselem aýdaly men Ilymlar Akademiýasynda baryp, meselem ýağ önümçülüginiň rafinasiýasyndaky alüminium oksitleriniň katalizatorlarynyň üstünde bir täze açyş etsem meniň döredüjüligim bolýar, meniň kreativ pikirlenmem bolýar, alan ilymyny bilen. Eýem şonuň netijesinde gazananlarym Türkmenistanyň ykdysadyýetine täsir etdi. Jemgyýetiň ösmegine täsir etdi. Bu bir progress. Ýöne häzir Türkmenistanda dymışlyk, rus dilinde aýtsak zastoy. Näme üçin edilýär? Bu bir diktaturanyň esas elementlerinden biri. Sebäbi men öňümkän aýdyp geçýärdim. Şol nämäniň Günörtü Afrika Respublikasynyň universitetinde ýazyk dur. Egerde sen bir millet ýok etjek bolsaň, onuň diňe bilim sistemasyny ýok edäýmeli diýilýär. Şonuň üçin men şol aýtjak bolýan zadym Berdimuhammedowlar häzir daşary ýurt guramalary dünýä jemgyýetçiliginde özüni görkezmek üçin anha biz balon sistemasyna girdik. Anha bizde magistratura bar, anha bizde aspirantura bar, anha bizde bakalavriat diýdi. Ýene näme? Soň çiwning programmalara gatnaşan bolýarlar, dürli stipendiýalar. Barysy da yalan. Onun içinde ýektük bir adaryonly, bir zehinli bir ikisanyz çykaýsa sistema onun özüniň propagandasy, özüniň hyzmatkar hökmünde ulanýar. Aslında çüýrük intelligensiýa basylyp ýatyryldy. Ine Nur Muhammed Hanamow bilýändir, Niýazow döwründe ýöri şo döwür men taryha seretdim de Türkmenistan taryhyna, postsovet ýurdunyň häzirki diktaturalarnyň taryhyna seretsem, şol Sovet döwrü ýykylanda ýurtdan ilkinji çykyp giden adamlar bu intelligensiýa, bilim adamlary boldy, başarlyk adamlar. Sebäbi rus dilinde aýdylýar, ol eti svet natsy. Milletiň bir nämesde bir güneşi. Olaram orta gatlygan bilimli adam, olar hemişe özüni erkin duýýar. Diktatura erkinlik gerekdir. Sebäbi hemmämizden bilýäs, Berdimuhammedowlar Türkmenistany özüniň şahsy bir biznes centrine öwürdi, klany hemme ýere eline basyp aldy. Olara şol ýeriň aşagyndaky baýlyklar gerek. Ýöne men şu taýda diktatura ýüzlenesim gelýär. Bolýa diýil diktatura, bolýa Berdimuhammedowyň rejimi. Sen baýajak, sen ogurlajak, sen doýaňok, sen açgöz. Bilýän. Ýöne sen biziňki ýaly, ildeşlerimiz ýaly adamlaryň bilim sistemasyna goşsaň Russiýa. Näme diýseňem bize teredende şonuň bilim sistemasy gowy. Kreativ adamlar seni ýurduňa diňe bir gaz ýa-da neftin iňesinde oturan bir narkoman ýaly etmän, şonu belli bir derejede öňe sürýär, ýurduňa girdi gelýär. Ýöne sen onu edeňok, sebäbi sen
Berdimuhammedow kompleks, ol diňe kompleksi bar, ol diňe özü ökde, özü bilimli, özü ýa-ni Ilymlar Akademiýasy näçe medallary, zatlary bar. Ol bir gülki. Sağ ol Remberdi. Täze gelelere salam alaykum. Hoş geldiňiz. Remberdi birazrak nämäni düşünmänsiň. Biziň bellen zatymız öňkü 9 ýyllygy, 10 ýyllygy getirene biz begendik. Hili elbette hili. Hawa. Hawa. Atamurat elini galdyrdy, soň Ahmet, onsoň Bahar Ulem Türkmen bilim sistemany beýleki ýurtlardaky sistemalar bilen analiz edip deňeşdirjek bolup menen bir çykyş edeýin diýdi. Başysyna Atamurat. Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Ata-babalarymyzyň şeýle bir sözü var. Bilegi zor birini ýykar, bilimi zor müňüni ýykar diýip. Eýsem şo müňüni ýykmak üçin Türkmenistanda umuman bilim ulgamynda nähli işler amala aşyrylýar. Häzir biz ene Reymerdi Gurbanow egindeşimiz mektep sistemasy barada we ýokary okuw nemeler barada, edaralar barada gurrun berdi. Ondan has ir başlaýar. Hatta çağalar bagynda çağanyň beýnisine eýem Goebbelsiň propagandasy ulanyp başlanýar. Şo metodika. Hatta TikTok'ta belki gawat gelensiňiz. Kiçijik çağa gurlady otyrlar. Arka dağımızın canı sağ olsun diýip. Şo taýdan başlaýar propaganda. Indi ondan başga. Ýa-ni gaýtuşmaýaly. Bilegi zor birini ýykar, bilim zor müňüni ýykar. Bilekden de has güýçli bilimi güýçlendirmek üçin Türkmenistan hökümetiniň etýän birinji meniň nukdaý nazarym boýunça daşary ýurtdaky talyplara ограничение pul konvertasiýasynda. Ýagny şolar gazanç üçin başka yerlerde işlemen dolu bilimini alsa, Türkmenistan'a gelse eýem okan adam, bilimli adam, lüboy bir sorağa asparyut edip bilýär, şoňa garşy durup bilýär. Keceleşip bilýär, çekeleşip bilýär. Senin şu aýdyp oturanyň ýalňyş aslında bolmasy şeýle diýip. Haçanda gününü görmek üçin stroykada işlese, ofitsiant olup işlese ýene ol eýem bilim almaýar, diňe diplom alýar, gagyz alýar, ýene okadym diýip boldy. Şoňaly massany upravlat etmek ansat bolýar. Erjeşmek üçin bilim gerek. Erjeşen adam gerek däl. Ýagny rusçalap aýdanda nam не нужны умный, nam нужны послушный diýen o politikada ýöreýär Türkmenistan hökümeti. Indi mektep sistemasyna gelsek. Vatandaşlar 1993-nji ýylyň 3-nji maýynda täze bilim siýasatyny kabul etdiler. Şo taýda näme eser edildi? Kirillitsa, ýagny rus harplardan latinsa harpa geçmeli. Kitaplar istirblet etdiler. Kitap ýok. Men şaýady şo döwrüň. Soň sapagyň dowamlylygy 40 minutmy? Mugallim jurnaldan bary ýok etdi. Gysgaça tema soramana wagt gysga ýetişip bolmaýar. Sorag berýär. Pelançaýewa ya Pelançaýew gal ýerinden pelan sorag. Jogabyny bilmedim nemesine belli awally. Tema soramagam şuňaly doska çykaryp, temany polunu aýtdyryp, ondan soň sorag berip ýok onňaly. Näme üçin? Sebabi kitap öpçünçlügi ýok. Soň konspekt ýazdyrýar. Okuwçy ýazmaly, okap aýtjak zadyny. Konspekt ýazandan soň mugallim temany gurrun berýär. Şo bilenem sapak gutarýar. Yani şo döwrüň şaýady bolduk. Onda ýazan ýazýar, ýazmadyk ýazmaýar. Üstesine de esser dargandan soň bir döwür depter tapmagan problema boldu dogrusu vatandaşlar. Şoňaly döwrede gawat geldik. Depter öpçünçligi hem kynçylyk boldy. Hatta şuňaly ýagdaýlar bolýar. Türkmen edebiyatdan zatdan Kirillitsada yazılan zady depterine täze elipbide göçürmeli. O ýerde nähli beýnide sobrajeniýa bolmasy gerek. Yani Kirillitsadaky harflary elipbe näme göçürmeli. Şuňaly ýagdaýlara gawat geldik, umuman aýdylanda. Ondan başga hatta şuňaly ýagdaýlar bolýardy. Hani biz okan döwrümizde predmeta geçenden soň 3 klas okap 4-nji klasdan. Bir gün bu mugallim zanaveska pul jemläp oturandyr, bir gün beýleki mugallim mail üçin pul jemläp oturandyr. Bir gün näme bu klas ýuwmak üçin de bedre gerek diýip bedre diýip pul nämediňler. Hepde de hökman suratda 2 gün pul bilen näme daýmaly, pelan mugallimim
zanaveskası üçün gerek, ya pelan muallimin bedresi üçün gerekli. Uman şunyalı ýagdaýlara da o gawat geldik. Ondan başka da häzir ýurdun içi bilen köp vatandaşlarymyz bilen habarlaşýas, bilemek köp adamlar gen görmegi mümkin. Mekteplerde häzir ýa bellenilmem geçirildi, bir telefon gözleýler. Telefonam esasy maksat ýagny okuwçynyň ünsüni bölýär ýene näme? Ýok, aslında şonuň telefonda VPN barmy? Haýsy? Döwlet tarapdan gadagan edilen saytlardan ulanýar, peýdalanýar informasiýa üçin gözlenilýär diýip men düşünýär. Ondan başka da vatandaşlar gen görmemiz mümkin, gen görmemiz mümkin. Soňky wagtlar Türkmenistanyň mekdeplerinde bitten zeýlenýärler. O bitleyen okuwçy gatty kendi. Hatta bir neçe kargoçy tanışlarım var. O kargo gidende diýe ýagny daşary ýurtdan Türkmenistana ýük uğradylandy. Gatty kendi soňky döwürlerde bitte garşy ulanýar. Şampundur, derman, sabun, o şoň zatlar kendi medilýär. Ol nämeden dörep bilýär. Ýagny wagtly-wagtynda şu çağany ýuwundurmak üçin şu guru suwa ýuwany bir başga, şampun bilen ýuwundurmak bir başga. Şu şampun almana hojalyň ýagdaýy ýetmeýärmik ýa-da iýmet kaloriýasynyň pesligi netijesinde parazitler ýagny şu bitler nemeler aktivleşýärmik. Bu näme? Soragy kommentariýada jogap berersiňiz diýip umyt etdim. Umuman aydylanda vatandaşlar yine bilim sistemasyna gaýdyp gelsek, mektepde, ýokary okuw jaýlarynda çäreden çäre gatnadylýar. Soňuny netijesini bir ýerde görýäs, Vatan habarlar programmasynda görýäs. Elinde şunyaly bloknot, elinde ruçka, kelle aşak, öýdüp zat ýazyp oturandyrlar. Ene şo fabrikanyň önümleri Vatan habarlar programmasynda bolny hem döwür, tehnologiýa, tehnika ösüp otur. Zapisuýşy enjamlar var. Näçe metr rastaýanyda sessiz zapis edip bilen enjamlar var. Ýok, emma ýok. Eliň bilen o ýazyp almaly. Näme o ýerde şunyaly bir sora ýüze çykýar. Hemme oturan adamlar tupoymuş o yüzeli ýat geçişligi ýok. Şu aýda oturan zady beýne şu eşidiş nemesi bilen kabul etmek. Köpman belli bolmalymy? Ýok, bu ýerde diňe men umly, diňe men akylly galan hemmäňiz hiç zat, hatda siziň ýat geçişligiňiz hem ýok. Hiç zat bilen zat. O meniň aýdanlarym siz bellap almaly. Talap bolmasa men dolu ynanýan şolaryň hiç biri höwes bilen, isleg bilen şu ýazyp oturanaklar. Talap edilýär, şu zatlar amala aşýar. Umuman ana güýçlü bilimimiziň netijesini görmek üçin uzağa gitmek gerekdir. Vatan habarlar programmasyna seretseňiz, şu taýda dolu görüp bilýäňiz. Bilim ulgamy nä derejä düşdi. Ondan başka vatandaşlar, misal üçün aylık meselesinde de men okan döwrüm muallimlaryň aylygy juda bir kanagatly däldi. Özleri hem zeýrenýetdi, onuň üstesine de şunyaly ýagdaýlar, men okan döwrümde iki gyrada gimin bilen kasam bolmaly. Ondan soň baýdak bilen gerip ortada da prezident. Şu 5 plakat nemetmeli. Indi şonu muallim özjüsünden özü ýasamaly. Şu 5 nemene baýdak gerip o gimin kasam ortada da prezident. Şu kasama gezek gelende kasam başta ýazylanda o Türkmenistan watanyma dönüklik etsem ömrüm kül bolsun bolýar. Soň prezidentime diýen söz goşuldy. O ýerde ortada neme ýok. Rastaýany ýok. Şonu hudojniga täzeden ýazdyrmaly bolýar. Aradan sahal wagt geçmenke prezidentime diýen söz aýryldy. Sapar Murat Türkmenbaşa dönüklik etsem ömrüm kül bolsun. Onu ýene täzeden ýazdyrmaly. Muallim üçin ýene rasgat bolýar.
Ona da kanagat etmen soň beýik diýen sözden tapdylar. Ondan soň beýik sapar bilen Türkmen başa dönükle getsem ömrüm gül bolsun dip. Onu ýene de täzelemeli. Bu ýene de muallim rasgot. Soň hatda men bilen bile okan klassdaşlarym bolsa ya şu bile bir mektepde okan adamlar olsa tanamagy mümkin, men adyny aýdyp oturjaklar. Hatda öýünde piraşki bişirip gelip sapakta piraşki satýan muallimimizam bardy. Sapakta piraşki satýardy. O gün görmeli diýe. Hatta bizde şo döwürler şo sapaktan kaçmaly, o gündeligimize elbet baha düşmesin, wagtymyz geçsin. Mektebiň stalowyna gidip o perimenada ara kesmede nahar ýenen howlukma indik sapaga baraly, şo taýda arkaýyn piraşki ýesdi. O bir 3-4 sany piraşki satyn alsaň eýem bu optum klient hasaplanyp awtomatik ýagdaýda bahalar geçe berýärdi. Eýem söwdasy bolup duranyň. Bilim ulgamyna seretken ne proverka, ne başka neme yok. Şuňal döwürlerde biz gawat geldik, hatta muallimlaryň günni görmegi kıyın. Özem nähli taktika gurnalan, mektebiň uborçsysy bilen dogowurda, uborçsy elinde betre, emalirowyny betre bilen mektebe barsa da hiç hili podozreniýa nemetme üstüne mata örtülü. Owa. Şo bilen barýa açary var, muallim kabinetine eltip goýýardy, nemet diýe. Uborçlaryňam da oýlasy var. Muallim işe normal elinde sumuşka alca geldi, owa hiç kimin nemesi yok. Klasy içerden külüce gulplap, owa bağışlaň welin biz şo sapaga baranda edil çayxana baran ýaly bar ýetdik. Hani şoňal döwürlerem başymyzdan geçirdik, hani bilim sistemasynda güçlü bugünkü gün pikirlen şo döwürler begenýet, o edil bir täze näme açyldy, çayxana açyldy diýen ýaly. Endi oturup pikirlensek, şo zatlar ziyan, belki şo döwürdäki okadan olsa şo döwürler bugünkü gün belki peýdasy degerde. Bugünkü gün. Emma şoň ýaly nämede kolossal şert diýip men hasaplayan. Umuman aýdylanda watandaşlar bilim meselesinde näçe aýtsak aýda bermeli, gürleşe bermeli. Üstesine ruhnamany girizler, aýpgünär nemetmeli ýene bir zat. Ýagny diňe ýa gaýdyşmaýaly ýene şo öňkü sözüme gaýdyp keles, nam не нужны умный, нам нужны послушный. Bilim sisteması bil kaslaýyn pese düşürüldü. Ondan başka da ýadyňyzda düşen olsa Niýazow öz döwründe opera, sirk, balet, bu türkmençilige gawat gelmeýe zat diýip ýatyrdy da Akademiýa Nawuk, Ilymlar Akademiýasynda ýapdy. Ilymlar Akademiýasy nämşetdi onu. Ýagny şo ýerden çykan umly adamlar gerek däl. Adam öz hak hukugyny, bilimini bilse, ýagny kejeleşip bilýär. Hazır 2 goşsaň 5 bolýar diýsen, bilmedik adam howo 5 bolýar diýip oturýar. Bilýän adam duran idi, üstünleýin nemet gör diýe, beýleçe başgaça goşup gör diýe, şol 4 bolaýmaly diýip erjeşip bilýär mysal üçin. Bilimsiz adam erjeşip bilmeýär. Umuman maksat şoňa alyp barýar. Nam не нужны умный, нам нужны послушный diýen. Böyle vatandaşlar häzirlikçe aýtjaklarym şul. Söýreňiz üçin köp sag bolun. Ahmet, başysyna. Menem şu Türkmenistanyň bilim sistemasy bilen Türkiýanyň bilim sistemasyny deňeşdirip, näle ütkeşikler, näme tapawdy bardyklaryny aýtjatdym. Onu indi bahar gelneje aýdandan soň aýtsam gowy bolar. O sistemleşdirip aýdar. Men öz durmuşumdan aýdyp berjek. Ýene şu ýerde bir bilemok galdyrarsyňyzmy, galdyrmarsyňyzmy anekdot aýdyp berjekdim, kıskaça bilim sistemasy hakynda. Indi Türkmenistanda mektepde 1-nji klass okuwçylar otyr, muallimam Türkmenistan hakynda aýdyp berýär. Türkmenistan dünýäde iň gowy ýurt. Türkmenistanyň prezidenti dünýäde iň gowy prezident. Türkmenistanyň ýaşaýjylary iň gowy ýurtda ýaşaýar diýip aýdyp berýär-de Türkmenistany öwüp. Indi iň soňky partada bir okuwçy aglap otyr. Mugallimam ýanyna barýar. Sen näçin aldyň diýip sorýar da okuwçam menem Türkmenistanda ýaşamak isleýän diýip jogap berýär. Şonuň ýaly içinde propaganda bar. Türkmenistan iň gowy ýene çağlar düşünipler. Bilýärler, ýene soň kellelerine guya inandyryp başlaýarlar şu Türkmenistan dünýäde iň gowy ýurt diýip. Bahargul, Şonuň ýaly. eger eşitýän bolsaň, başysyna.
Menim Türkmenistandaky bilim bilen daşary ýurtdaky ýokary bilimi deňeşdirmek isleýän öz ýanymdan birazjyk gysgaça aýtjak zadym. Pikir edip görüň, Niýazow döwrüniň çöken biliminden gelýän daşary ýurda. Görýän bärde bir bilim almak isleýän tölegli bolsa-da ýöne bilim alýan. Bir zada göz ýetirýän bärde, ana aňarda da korrupsiýa diýerler uniwersitede girmek üçin bir näçe miň dollarlap pul töleýänler bar. Eýle beýle hawa bu zatlar gaty dogry. Ýöne şonça çykdyjy eden soňam o taýda ýokary okuw jaýlaryna hiç hili bilim berilenok. Hemme wagt ýa çärelere gidýän, ýa ýygnaklara gatnaşmany tomoşaçy bolup gitmeli, ýa ýene bir zady tomoşaçy bolup gitmeli. Okuw diýilýän zat asla ýok. Daşary ýurtda şeýle bir düşünje eýe bolýanda tölegli bolsa-da bilim alýan. Bilim alýan we daşary ýurduň okuw bilim sistemalaryna misal Türkiýeden alaýyn. Türkiýede hukukdan bir uniwersitede girýän. Dünýä ýüzüniň demokratik ülkeleriniň, diktatorlyk ülkeleriniň hemme dünýä ýüzüniň ülkeleriniň hukuklary barada bilim berýärler. Emma Türkmenistanyň içinde Türkmenistanyň öz içerki siýasatynyň başga zady öwredenoklar we alýan bilimiň näme ýetjä, maglumat el ýeterliligi ýok. Kitapxana ýok, kitap okulanok. Gazet, jurnal, şowur 4-5 tany her gün gaýtalanýan zatlar. Bu şu wagtky talipler nerden maglumat alýarlar ka? Men şonu düşünemok. Ýönem hawa ýana hemme wagt çäre gitýän ýaşlardan näme maglumat aljakdyň? Näme okudýanlar? Professor galmady, güýçli molumlar galmady, akademisiýanlar galmady. Ýaşullara, ýaşuly bolup galdylar, ýaşlaram, okaýan ýaşlaram daşary ýurtda galdylar, dolanyp baranoklar eýdina. Gördüler hawa daşary ýurtlarda nähileki güýçli bilim alyp biljeklerini, nähili güýçli zatlar elde edip biljeklerini. Her hili ýarışlara gatnaşýarlar. Şu wagt käbir web ulgamlarda bilmedim haýsy bir ýarışyň eýesi Türkmenistanly plany ýa ýa-da haýsydyr bir ýygnagyň gurnaýjysy Türkmenistanly plany ýa diýen daşary ýurtlarda biz bu zatlary eşitjäs. Hani Türkmenistanyň içinde şunu edipdir ýa-da şunýalaky bir iş edipdir. Arada bir gazetde okudum, başlan başgarak çemerden arada bir gazetde okudum bolýan. We gazetde diýen ýadyma düşenok Ata Watan Türkmenistan diýen web sahypada bolup biler. Olam Türkmenistanyň öz ýandaşlarynyň sahypasy. Çataýda biri ilmi bir barlyk netije nemedipdir, açypdyr. Zirdibilleri täzeden durmuşa yaramly zat edip çykarmak. Türkmenistana bu bir üýtgeşik täzelik bolup biler. Bolýan daşary ýurtda bu näbileyim belki 20-30 ýyl mundan azal dagy durmuşa geçirilen bolmagy mümkin. Şonu bir nähil diýip aýdaýyn. Yer ýüzüne täzeden açyş ýaly edip bara uly makal edip gürrüň berip ýazypdyrlar da. Şo bir ujypsyzja bir zirdibilleri täzeden durmuşa geçirmek bir gaty bir üýtgeşik zat däl. Şonam bir ullakan bir açylysy eýe bolan ýalak edip gürrüň beripdirler. Ene daşary ýurt uniwersitetlerine yer ýüzüniň konstitusiýalaryndan gürrüň berýärler, demokratik ülkelerinden, diktatorlaryndan, hemme zat el ýeterli 200 metrden bir kitapxana we islan kitabyny alyp okap bilýän, islan maglumatyň hemme wagt el ýeterli, internet çäksiz, islesen opozisiýa ulgamlaryna gir, islesen siýasat ulgamlaryna gir, beýle bir çäklendirme ýok. Bahasam ujypsyz Türkmenistandaky ýaly. Hani men sana internet berýän, hemem puluny töle, hemem men hemme zady süzgüçden geçirjek. Men süzgüçden geçiren web sahypalama girersiň, galanlaryna girmersiň, gadagan diýilen zadam ýok. We berde mümkinçilik berýärler. Mümkinçilikde hatda talap edýärler. Sen şo zatlary okamalysyň, öwrenmelisin diýip.
Yani daşary ýurt ülkeleriniň konstitusiýasyny öwrenmeli. Kim diktator, kim otaýda demokratik ülke, haýsy ülke basyş edýär, haýsy ülke has erkin çykyş edýär, hemme zady sana öwrenmegi talap edýärler senden. Türkmenistanyň içinde bolsa berenme okarsyň, bermediňi okamarsyň, galanma tomaşaçy bolarsyň diýen ýalylar. Sağ ol, Taňry ýalkasyn. Hak hukuklary kemsidilse, haýsydyr birini kemsidilse, şol bilime de täsir berýändigine anyk. Mysal üçin internet çäklendirilse ýa-da kesilse ýa-da berilmese, mugallimler taýýarlyk görüp bilmeýär. Has täze tehnologiýa döwürde täze ilimiň täze açyşlary barada, temalary has giň gyzykly ýazar ýaly, düşündirer ýaly hiç kili material tapylmaýar. Şol sanda studentlerim ýa okuwçylarym dogly derejede taýýarlyk görüp bilmeýärler. Hemde mysal üçin daşary ýurtda okuwy, başga daşary ýokary okuw jaýlary girjek bolanyna derejeleri pesrak bolýar beýlikler bilen deňeşdirseň. Ondan başga mysal üçin şu çärelere gatnaşdyrmak. Çärelere gatnaýanlar bilim almak hukugynyň kesilýär. Wagtyna barylmaýar ýa-da barylmaly wagtyň ýerine çäre gitmeli. Çäre giden soň ýa-da aç, öýe baran soň ýa-da bolan soň taýýarlyk görüp bilenak ýa-da keselýärler sowukda, yssyda çykarylýar. We beýleki, mysal üçin daşary ýurda girip çykmak, hereket etmek diýilýär-de, swoboda передвижения kesilse,